Aleyküm halipa. Aleykümselam. Sağlıkmy? Ýaşaýan boldun? Sağ ol halipa. Berdim diýip beriligi bolsun. Adyna eýe bolsun. Adyna tek dakamlawam halipa. Özüňde gaýmasaň. Şeýlemi? Ha. Be, onda makul bilseňiz 4 goýdan soň tugulamy goşagul. Begenç bolsun goý şoň ady. Sağ ol halipa. Adyna eýe bolsun. Ýör öýe gireli. Açılsın, oğulna bat içildin. Enim artık toyuna hatım taydı içildin. Kemem yılırsın dünya. Toyun boşluğu soğukunda vara, şatlık paylayar her bir yüreğe. Aydın aydalim, tansam edelim, hoş niyet bilin, bağda yetelim. Kömür galası, ocak yanası, yine atanı edir balası. Şatlık soğulmuş, elem yüzüne şatlık şeydadır. Aşkın evine şatlık şırvardır. Ilham savine şatlık şükrüdür. Yüreklü
gişi arkadagly ýurtda gaýnatyn şatlyk, bagtyarlyk bolsun ýyllaň keşdeti.